Häzir şu indiýeleň zady bolansoň, festiwal bolansoň hem tans dürli-dürli ýagdaýlar indi gözde gyzlar ellerini nätdirýärler. Hana bilen zat bilen ýörite bejertýärler. Ineliki gözde owadan gyzlary, Kanadan gyzlary. Beautiful girl is a Canadian girls. You see how they do it? You see? Wow. Next my hand, okay? Sure. I am make a joke. Ellerini şeýdip owadan etdirýärler. Her ýyl Ştaýda Indiýalaň festiwal geçýär. Häzir ýene häzir indi başlajak bolup dur. Dürli-dürli naharlary iýýärler, iýmitleri. Häzir men döwrekdaşlaryny tam düşürerin arkaýyn. Thank you so much. I appreciate. Arkaýyn. Ne kim zatlaryny satýar. Bärde de bir eljagazyny aýyrýar. Hä, iliň göwün hoşlugy. Iliň göwün hoşlugy. Hä, dürli-dürli ýagdaýlar bilen tanyşýarys. Häzirçe hoşlaşaýyk. Basically the takeaway from the meeting is like Suratçylygyny bir alaýyn häzirçe. Aý ýene 2 sagatdan soň şu taýda adam bar bardyr. Tykyldy tykyldy. Adam bar köpdür. Nerede satýan zatlaryny program Häzirje hoş diýip men häzir hoşlaşmaýyn gowsy. Şu döwrekleri düşüreýin. Indi kimler bolsa indiýadan kartlaň ýanynda surata düşýär. Häzir begenip. Ne araba. Bize indiýadan maşynlary. Owadanlyk üçin goýupdyrlar. Ýörite bizde restoranda oturýarlar. Şeýle içerýär. Bizde welosipedleri indiýalar. Gelip şuň gapdalyna surata düşýärler ýadygär. Göwün hoşlukda adam adam gelip şunuň ýanyna surata düşüp içinde oturyp da edip ýörite göwjagazdan hoşlaýarlar. Owadanlaryny çagalarny şeýdip aýlap ýörler. Bize bir kompaniýa bolmaly. Hi sir. Thank you. Would you like a MoneyGram flyer? Yeah. Have you guys used MoneyGram before? No. Okay, so this is a money uh, transferring agency. Yeah. You basically we send money worldwide for whoever you would like to send it to. That's money. Yeah. Oh. So it's like it's a lot cheaper than banks. Banks, Yeah. if you ask them, they'll tell you, oh, it's like this is the fee. It's gonna be a lot more expensive. But if you have this, it's Thank you. a lot cheaper. Right now we have a deal going on to South Asia. Okay. You want to send money, $500, and then MoneyGram will only charge you $10 to send 500. I understand. Thank you. No problem. Thank Have you. a great day. You too. ਨਸ਼ੇ ਸੀ ਚੜ ਗਏ ਓ ਕੁੜੀ ਨਸ਼ੇ ਸੀ ਚੜ ਗਏ ਨਸ਼ੇ ਸੀ ਚੜ ਗਏ दिल ते पसंद जैसे धुन तक अलग जैसे दिल की दरान प्यार का सीमेंट जैसे अखियों में जंग की फरक जैसे मिल जाए सदी।